Salam çağalar. Men size häzir aýdym aýdyp berjek. Hemem siziň bilen bileje maşk etjek. Men bilen maşklar gaýtylmagyny taýyn bolsaňyz, gelin onu maşk edeliň. Bedenimizi berket edeliň. Baltıyar çağılar, salam size köp salam. Maşk edeyin siz bilen, menin bilen kaytalan. Siz baltıyar çağılar, salam size köp salam. Maşk edeyin siz bilen, menin bilen kaytalan. Hanınla ellemiz erkin yadıda saklayaz, ine şulor yali. Hemem öňe ýokaryk gapdaly aşak başladyň. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Bir zat öwretjek, senem hukman öwrenmin. Ertir görsem soraryn, sen şunu hukman bilgin. Yine bir zat öwretjek, senem hukman öwrenmin. Ertir görsem soraryn, sen şunu hukman bilgin. Halinni ellemiz bilemide goýas, saga yerine, çepe yerine bu maşykda bilimiz berkeýär. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Çağılar, bu maşıkta eğilmemiz verki diýär. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Günne irgen turmaly, el yüzüňi ýuwmaly. Janlaryňyz sagdyn bolar, maşyklary etmeli. Günne irgen turmaly, el yüzüňi ýuwmaly. Janlaryňyz sagdyn bolar, maşyklary etmeli. Çağılar, şereketimizi hemmemiz men bile gaýtyramany taýmysyňyz? Hanynna gaýtalaýar. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4,